Salam aleyküm mehriban ileşler. Sagaman oturanmasyňyz. Sizin asly halal agdyr ojaklaryňyzda ırsyl berekedin ýar bolmagyny, maşgalaňyzda kim işe çağı ülküsiniň ýanglanyp durmagyny tüý sürekden arzu edýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni peşkeş beren gahyrman arkadamyzyň janynyň sag, belent başynyň aman, ýurt bähwetli, maksatly tutumlarynyň kim işe rowaşlyklary feslenmegini arzu edip her aýdymda akbal bar diýen gepleşigimiziň täze sanyny size hödürleýär. Mehriban ileşler, ine görüşimiz ýaly bizim gepleşigimiziň bu gedekki sanyny Ahal welaýatynyň Göktepe etramynyň medeniýet bölümi bilen bilelikde ýazgy etmegi makul bildik. Mehriban ileşler, ine bizim gepleşigimiziň bu gedekki sanynyň mehmanlary Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri Oraz Täç Muratberdiýewa. Hemde Türkmeniň altyn asyra bäsleşiginiň çäklerine geçirilýän Ýanglan diýarym 2010 telebäsleşiginiň ýeňijisi Batyr Murat Sahyýew. Hemde mehriban ileşler şu Ahal welaýatynyň Göktepe etramynyň medeniýet bölüminiň Ahal halksaz gurallar ansamblynyň sazannasy Atasarif Şaryaragy. Hemde Ahal welaýatynyň Göktepe etramynyň medeniýet bölüminiň Ahal halksaz gurallar ansamblynyň sazannasy Hoja Mämedow Nurýagdagy. Hemde Ahal welaýatynyň Göktepe etramynyň Mylly Täç Muradow adynaky çağılar sunut mektebiniň mugallymy Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden altyn asyr bäsleşiginiň ýeňijisi Allaýar Melejaýew. Ýygy watandaşlar, biz gepleşigimizde gatnaşýan inneki mehmanymyz Göktepe etramynyň Azgan şäherçesiniň Mälikguly Berdimuhammedow adynaky medeniýet köşküniň bagşysy Meretgeli Merýedow. Mehriban ileşler, ine häzirki biziň ýaş sazannalarymyzyň biri şägirdleri şu halk sazlarynyň häzirki döwür ýerine ýetirjileriň biri hem Ahal welaýatynyň Göktepe etramynyň şu medeniýet bölüminiň Ahal halk saz gurallar ansamblynyň sazannasy Täç Murat Kowusow. Ine ora täç gelneje biziň gepleşigimiziň maksady öz adyndan belli bolşýaly her aýdymda akbal bar diýe. Şu her aýdymyň sazyň özüniň döreýiş taryhy akballary bolýar. Bir şahyr öz goşgusyna bellek geçýärde döreýär aýdymlar hem täsin sazlar ýanglananda ýürek bary üýtgeşip. Bu zeminni her ýemezde bolşydy aýdym sazy akbal bardyr adamlar diýe. Şu şahyr öz goşgusyna da bellek geçýär. Hakykatdan hem her insanyň dünýä iňip akbalynyň bolşy ýaly şu aýdymlaryň hem özüniň akbaly bolýar. Ne siziň hem özüňiz bir Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri diýen hormatly adyňyz bar. Zenan bagşylarymyzyň öz döwrüne ýerine ýetiren bir näçe nusgaw aýdymlary bar. Ahal welaýatynyň çäklerini ýurdumyzda bellenip geçilýän toý baýramlarda ýerine ýetiren aýdymlaryňyz bar. Şol biziň gepleşigimizde de nähili nusgaw aýdymlar getirdiňiz şolar dogrusyna hemde bir şolaryň döreýiş taryhyny illeşlemede gurrun berseňiz. Dünýäli gepleşikleri açanyda gaty begenýär. Şu gepleşikden men özüm halipamyň aýdymy gözleriň diýen aýdym Gara Seýitliýewiň goşgusyna men öz halipam Tapar Murat Babaýew ýerine ýetirdim. Biz ilki ýaňy bir aýdym taýda gatna guramyzda. Aýdym taýda barada söhbet edemizde aýdym taýda men özüm şeýle mektep ýyllaryny höwet etip batnýadym. Ana şu aýdym taýda öz sesime alaýyk geläjek diýip şu halipalar barda şolar aýdym aýdana ýerine ýetirende şoň içinden taýlap alýadym. Men öz taýlap alan öz halipamyň aýdym barda. Menim şu halipaň aýdymlaryny gowy şol aýdymlara özüm täzeçe ýazga geçirdik şonu. Şoňa höwet edip, ana çaltana başlaýan aýdym bar. Ol biz çağalyk döwrümizde, mektep döwrümizde ana oguljan makyba ýerine ýetirýärdi. Ana şu aýdym çolsaň bir aýdym göwnüňe ýarýa alýan da özüň şonu. Soňam ora täç gelneje şu aýdymy ýerine ýetirende ilki bilen şonu ýerine ýetirmäkäň aýdymçyň öz dünýäsine gawat gelmeli şol aýdym. Sizine halipa diýen annaň biri bolup dursuňuzda ýa adyny agdaýan aýdymçylaryňyň hemmesini biziň özümizden çağa kak ol biziň enemiz atamyz bile deň duş aýdymçy halipalarymyz da olar. Şolaň aýdymlaryny nähil hiňlenen özüň duýman galýan şol.
Bizim çağa aydan aydımlarına. Bir hile süngüňe batya, şol aydımlar denan dünýäňe gabat gelýär. Na şol aydımlary ne edip hüngler, ne edip alanyň duýman galýan bu aydımlara täzeçe öwüşün bermin ha. Bize özümüz şon täzeçeden işleýär-de. Şol gözleriň diýen bizim halipamyň aydan aydymyň içine giýeň de bar şu. Öz durmuşyňda ana adamda söýgüm bolup bilýär, söýgü dilen kände. Durmuşa söýgü bolup bilýär. Ýa bir ýaşlykda bir başdan geçiren ýaşlygyň ana şu watana söýgü bolup bilýär. Perdende söýgü bolup bilýär. Zähmetiňe söýgü bolup bilýär. Na şu zatlar bar, gözüňe getirip bar. Şol aýdym men özüm şeýle gördüm da ýaşlyk döwründe. Ana men size gözleriň diýen aýdymy ýerine getirip berjek. Bu aýdymyň sözleri Gara Seyitli funky Sadi Bayram durdy Hudaý nazar funky bu aýdyma men her şeýle şowul çykan aýdymlaryň biri. Sağ olun ora täsirlenje ýerine ýetiren aýdymyňa da özüňi de mine tugulama halipa bolup dursaňyz özüňi de şol aýdymlary bir ýerine ýetirip şagirtlere de ýetirmeňiz Gahrman arkadaşymyň tagallasy bilen bir halipa şagirtlik ýolunyň dowam bolmagynyň alamaty we halipa şagirtlik ýoluny dowam etmäge
Şu sunuda giyin yol açıp beren kahraman arkadağımda böyle ak mermeten kurup beren medeniyet köşkünün içinde işlemege şertler var. Naştayda ana yaş şagirdlemi böyle yaştayda öğretmege şertler döredilen gowy taz rolları var naştayda. Na bizim yaşlamada mene hüvüt edip katmayalar, şeyle şertler döredilip özün hüvüt ediyen. Şeyle bir gowan yasa özümüz daşından şuna. Bizi şu zatları kurup beren kahraman, mehriban arkadağımda. Ulluqan sağ olsun aydiyar. Kahraman arkadağımızın can sağ olsun. Tutyan tutunlu işler elmede ama rovaz alsın. Oraya şeýlenece sağ olun. Şu gepleşigimizde gelip hemde bir ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin hem köp sağ olun. Batyr ine gepleşigimiz siz bilen dowam edýär. Sizin bir ýumşak owazyňyz bar. Şol aýdymlaryňyz teleýaýlymlar arkaly bir eşitýäs, görýäs. Halkymyz sizi bir estrada aýdymçy sökmünni tanaýar. Sizin ýerine ýetirýän aýdymlaryňyň ählisem bizim nuskowy aýdymçylarymyzyň, nuskowy bagşylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny häzirki döwürde ýerine ýetirýäňiz. Siz gepleşigimizde bir özüňiziň getiren aýdymlaryňyz hakynda bir illeşlemede gurrun berseňiz. Kahraman arkadağımyzyň açyp beren şu halipa şagirdlik ýoluny eýerip bir şeýle bir halipalarymyzyň aýdyp geçen aýdymlaryny bir başarnymyzdan dinleýijilerimize, halkymyza ýetirmäge bir uly mümkinçilikler açyp berdi. Ahal welaýatynyň medeniýet bölüminde zähmet çekýäs, halipalarymyzdan öwrenýäsine oratäç ýene aýdyp geçdi halipamyz. Halipamyz Saparmat Babaýewiň aýdymlaryny aýdýar. Bir näçe halipalar bar bärdene. Halipamyz Hojahan Nurwanowyň aýdymlaryny aýdýar. Halipamyz Hakydur Täziýewiň aýdymlaryny aýdýar. Halipamyz Aziz Muhammed Pir Muradowyň aýdymlaryny aýdýar. Batyr ine şu taýda sen bir näçe halipalar agdaýanda, şu halipalary bir sen ine aýdymsa sunwatyny bir zinanyň öz ýoly bolýar, erkek kişiň öz ýoly bolýar da. Şoňky ýalaky ine biz özümiz zinan aýdymçy kökmünde ýank adyna agdan bagşylaryňyň, aýdymçylaryňyň aýdymlaryny biz aýdýarsa, onuň ýöne şol bir hili dünýäňe gawat gelmeli şol aýdymlar. Şeýle dämi? Indi siziň hem bir özüňiziň şu dünýäňe gawat gelýän aýdymlar bardyr şu halipalaryň bir aýdymlarynyň içinde. Mani ýagdaýda islenlik görnüşdäki her bir aýdymçy bagşysadan özüne gawat gelýän aýdym aýdýar. Onuň mene özüme gawat gelýän aýdymlar saýlap alanym. Kiçilikden höwezim şeýle bir esasy söýýän aýdymlarym türkmeniň şu halk aýdymlary boldy da. Ahal welaýatynyň Göktepe Trawnak medeniýet bölümüne gelip şeýdip kiçilikden gatnap öwrenip sadanlar kardeşler, sadanlar ýigitler bilen şeýle bir gatnaşyp medeniýet merkezine getirdi. Medeniýet bölümündäki halipa sadanlardan, halipa bagşylardan tälim aldym. Esasy dinläp şu gaýbany halipam bolan Saparmat Babaýew. Hojahan Nurwanow sebäbi men ýaşdym olar sebäbi görmedim men. Ýöne gaýbany halipam bolan ses ýazgylaryndan dinledim. Men şu gepleşiňizden halipamy Saparmat Babaýewiň ilkinji şu ýerine ýetiren aýdymlaryndan dağlygy diýen aýdymny getirdim. Aýdymyň sözleri öwüdir tejenfinki saz bolsa halipa kompozitor sazan namyz Muratur Saparowyňky. Esasy bilen şol ýanky dağlygy diýen aýdymyň sazynyň döreýişi barada aýdymyzda halipamyz oratäç genije de bilýär ony. Ýani halipa kompozitor sazan namyz Muratur Saparow şu köpülen şu dağ düzlerine dağa gider eken. Şu dağ eteklerine bolonno täze gözlögde bir şu elmide ama täze heňler şu kelletine oýlar eken. Şu töhfetinde goşulatym gelýär. Şol aýdym men öz döwrümiň aýdymlarda men öz halipalamyň döreden aýdymy. Şu halipalam şu wagt maňa özüm gözüňme geldi da şonu men şu söýde goşulatym gelýär da. Şol aýdymyň taryhyna men ha biz bilýär da şonu. Şol aýdymyň taryhyna biziň halipamyz Muratur Saparow bar, Batyrjan. Şol sunwada adam näme ilmide ama gözlegde bolýar da. Bul şu işiniň boş wagtlary şu meýdana çykdyň, tehra çykdyň, näme de bolsa joşýan da bir zat gözleýän sen şu taýda tebigatda. Burun şu tebigatda dağa çykany öz owasynyň ýokarsyna aýdymçylaryň dören owasy ýaňala owasda. Şoň ýokarsyna 8 ýamyň boýuna dağa çykanda bir çopon gezip ýör. Mallaryny wakyp ýazaýlary. Bul şu çoponyň ýanyna barýar, ol çopon näme
Tayyazığın eğrinin atıp hünglencelap berdi. Çünkü yanına var ya salamlaşıp. Han şonun yine bir qaytalap berdi ne diledi. Ulanın şu hen kelletine qalya. Bir çopan oğlanın heňi de. O bir çopan oğlan şeydi hünglenip berdi. Onun näme onu alyan da özüň çabaylaşdyrýan da sen onu. Şeydi gelýär. Bul häk saz şonu özü bir kilo özüne maýl edip bir kilo goýun akdaşyny. Onun bar ya şahir özür tejelifin ýanyna. Bar ya da özür şahir diýen ha şunu ýaly heň tapdym bul maňa şuna laýykyrak gelýän bir goşgy gerek diýe. Özür daga da şo goşgyna muny gülýäli der ha diýip goşup berýär goşgyny. Bulundan gelýär de Taparmal babaý sazçylyk mektebini işleýär. Ikide bilece dogan ýaly. Murat Taparov bile. Men özüm ilmide ama çağalagman şolaryň eline geçdi. Onun bile işläp sazyn ýa-da kezi maslahatlaşyp Karaçon wara şunu ýaly şu gowaýdym edip çykartda. Şolaýdym taryh şonu ýalap. Dağdy dören aýdym. Diýmek onna bara ora täç gelinje. Bu batyryň häzirki şol getiren aýdymlary şol dağlygydyň döreýşi ilki bilen asylyň sazy döräpdir. Görýärmiň. Sebäbi ne biziň şu gepleşigimiziň maksadym geçen asyrymyzyň 60-njy, 70-njy, 80-njy ýyllaryna dören bir nusgawy süýji aýdymlarymyz bar. Dağdaky bir gedip ýören çopanyň hiňlenen hiňillisinden alınıp dörüdilen aýdym da özüm şeýle ogodan meşhur aýdym. Dedim, at dedim ben, yüreğime ol dedim ben. Kırlı gözlerim görünce, kıymetimi bildim ben. Ay, ey dağlı kız, yaşırım diyen hayat bile birbirine bağlanan bir diyen hayat bile birbirine bağlanan bir. Mümkün mü olsa dağlığı diyen aýdym ýerine ýetirip beräýin? Açılan
sağ olun yerine yetirip beren aydymyda ine şu taýda şu daglygy aydymyň bir döreýiş taryhyny şu aydymdan öňörtip bir gyzykly gurrun etdik. Özümde dogrusu şeýle gyzykly täsir galdyrdy. Sebäbi ine şu taýda esasy beýlek geçmeli zat. Şol aydym döränine ilki kompozitori bir täsin hiň onu bir täsir galdyrýar onu. Onu jadylýar şo hen görýärmi? Kompozitor şol dagy bir seyran edip ýörke çopona gawat belmegi bilen şol aydym döreýärdi. Oň eýem ykbaly çopondan gaýdýar. Bu aydymyň ykbaly gözbaşy taryhy çopondan gaýdýar. Bir hiňlenip ýörmeginden. Şol umumyň daglary bir agzaňda bir täsin gudrata ba yerler. Daglar hakyndaky goşgular agzalanada kompozitorlarymyzda täsin galdyrýar. Ya ilhamyna bir alakydan zehin gelenini şu daglarda dörýär. Ya bolmasa giň sehralykda, giň çöllerde, şu taýda bir täsin yerlerde bir dürüjülük adamsyny ilhamyň joşýan yerlerde ýalasyn melýär-de. Bu aydymlary aýtmak üçin esasy şu bir ilhamyň joşmak gerek. Ya haýsy bir aydym diňläňde bir özüne çekiş aydymlar bolýar. Şolaň içinden bir şol aydymlar. Halipa şägertlik ýoluny döredip beren gahrman arkadamyza köp sag bolsun zaýdýas. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, elmydama tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Biz her fursat akşam bolarlydy. Biz her fursat owadan geyinmeliydik. Biz şatlanmagy söýdik. Biz gala geydik. Özümizi her fursat bagtly duýdyk. Gala, hiliň we owadanlygyň salgysy. Yarey kirpin ister garanda ay kirpin ister garanda canını ötürmaya ödül sen mende sen aya ödül ay gara saçına külümde Oğuzuna tarmayı ölür, gelmekleşten ayı ölür, mayı ölür.
bilin gel. Teyle çıktan ak kolların güle yeter maya ödül. Sen menleşten aya ödül, maya ödül. Teyle çıktan bahar yağdım ay. Teyle çıktan bahar yağdım. Leyli gıyızdan leyli zanın nepis nadım nepis nadım. Ay daha anısleşirim kendime. Manza batar maya güdür. Kendimde sen aya güdür, maya güdür. Tutar maya ödül, kendin eşten aya ödül, maya ödül. Maya ödül, söyün yarım, kendin eşten aya ödül, maya ödül. Ay kara saçın ak yüzünde kokusuna tarmayı ölür. Sen bekleşen ayı ölür, mayı ölür. Hey. Allah yara şeyle bir gıdıklı tarihi, bir gıdıklı gurrun verdiğiniz bolayın ödümü de doğursa şu aydım aydıp bolayan çağın bir şu sözleri dinlep dünyanın bilen şu bir yankı sözü tarihin içine girip gidip dursa mayın ödül aydımının tarihini dutarda dinlep hem de şu tarihinin irki döwürden gaydiyanlığı gatty gıdıklı o iyileşlemede de yaş nesillemede üçün bilmek wajip. Bir de şeyle uly mümkinçilikler durup beren şeyle köşkýal owadan jaýlarda öz şähertlerimiz bilen, halipalarymyz bilen, dostlarymyz bilen ilmi tama aýdym taýip edip, joşup, garaşsyz bir tarap Türkmenistan döwletimiz hakynda aýdym döretmek, hem de halipalarymyzdan gelýän halk aýdymlarymyz joşup aýtmaga uly mümkinçilik döretip beren arkadaky prezidentimize köp sag bolsun aýdýas. Hormatly arkadaky prezidentimiziň alyp barýan işleri ilmi tama rowaj alsyn. Meretlerlaga biz şu gepleşigimizde söhbeti siz bile dowam etsek, ine siz özüňiz bilýänsiňiz, şu her aýdymda ykbal bar diýen gepleşigimiziň
her sanyna tomaşa edýän bolsaňyz, şu gepleşikde aýdymlaryň, sazlaryň, döreýiş tarihi, akwallar dogrusyna gurrun açylýar-da. Siz hem özüňiz şu gepleşige bir nähili aýdym getirdiňiz hemde onuň döreýiş tarihi, akwaly hakyna bir illeşlemede gurrun berseňiz. Ata-babalardan miras kalan dutar gıcak halk aydımları, şol aydımlardan bolluğumuzdan bir aydym aydyp bir halka yetirmeye geldik. Sahagına bir näçe aydımlar öz döwrüne döredipdir da, Yarap Borka diye Altyň miri, şo döwrüň şahirleriniň sözlerini döredip, aydımlar döredipdir. Her döwrüň öz odany şahiri bagışly bolupdyr. Şol şahirlerine bir de 7 gudrat şahirler var. Öňkü döwürde Magtymul Pragy, Zelili, Mätäji, Mollo Nepes, Kemine. Şo şahirler ýazan goşgularyny aýdym edip halka ýetiripdirler da. Ata-baba miras gelýän biziň dutar gyjağımız, milli senedimiz, halk aýdymlary halkymyz dinläp gelipdirler. Şol aýdymlar bizem halipalardan öwrenip dinläp halkymyza ýetirýäs. Ina Mehriban gahrman arkadagymyz halipa şägirtlik ýoluny döretdi. Nushawy aýdymlary halkymyza toýlarda, bayramçylyklarda, çäýerlerde çykyş edip gezip ýörs. Halkymyza hyzmat edýäs. Benim Kerim Gurban Nepesowyň ýaýlaklary bar diýen goşky sady Taky Jepbarov ýerine ýetiren. Şol aýdym ýerine ýetirip bereýin. Kesteylesin bana bunun çölünü, Çetili çelkeli yaylaları var. Kucaktan gelin yetmez bilene, kocaman aynaları var. Yaşıl yanaklı topunları vardır, eğri tayaklı çolukları vardır, yemin ayaklı yanlarına alır kuyrukları var. Deyle katil karın bunun kışını, yazık vakti görsün çopun koşunu. Kıy gelinler karın zamanlaşını, maşin bilin yandı yayma kadar var. Ceyhun tarafına gereken koştu, derya düşürdü yuvaş yuvaştu, kenarına yaşlı bayrakları var. Derya düşürdü yuvaş yuvaş, kenarına yaşlı bayrakları var.
aydımlar bizim şagirdleri nesille geçip geliyor da bizim şu halipa şagirtli yolunu yürüdüp bizim buna yoyman sözlerini yalnışmalar, şolatlar düşünürüp edip öğreteceğiz. Oyun bilen oğlanlığın deninden yetip gelim kamilliğin çeğinden. Könglimlerden mollu dünya gamından cinan çapra dağlar hey diye maqtumulu şahirimiz. Mun anırsına yeten yok da ummanna. Şoň için elmidama giyce unlü öğrenip toy bayramlardan halkına yerine getirip bizim halipalardan öğrenip bizim inni şähertlerimizi öğreteceğiz. Meretgerlaňa sag bolun ýerine ýetirip beren aýdymyda ine şu wagt şu bir gepleşiň dogamyna hem türkmen halk aýdymlary diňlenip şoň taryh hakynda gurrungy diýe hem de şu estrada aýdymlanma bir bilelikde şu gepleşiň dogamyna bir gyzykly gurrunlar taryhy gurrunlar gidip durda şu taýda bir özüň islenlik bir aýdym hökmünde hem bir özüň diňleýiji hökmünde ýüregiňi joşurýar siziň aýdýan taryhy gurrunlaryňyz şu taýda bir ine Allah ýaraga da nur ýagdaga da meretgerlaga sizem şu ýanky aýdymyň bir taryhy hakynda bir gyzykly maglumatlar aýdýaňyz hem de şol taryhy hem bir delilleşdirýän şu biziň halipalarymyzyň aýdan bir sözlerini mysal getirýäňiz. Şu taýda hakykatdanam şol aýdymlar ýerine ýetirilenne şol aýdymlaryň sözü ýoýman. Şol aýdymlary bir geljeki nesillerimize de öňkü durkuny ýitirmän dowamatynyň dowam bolmagy hakynda biziň esasy gepleşigimiziň bir wajyp ýerem şolla. Ýankyny mysal getirdiňiz bir näçe aýdymlary halipalaryň ýerine ýetirişini şoň sözleriniň üýtgetilmän aýdylmalylygy sebäbi bir harp üýtgän ýerine de şol sözüň gidip duran tutuş topbogyň manysy üýtgeýärdi. Onu biziň halipalarymyzyň hem hemişe biz özümiz bir näçe halipalardan bir sapagarlykda özümiz hem şu estrada uğrunda ýöne şonda da halipalar hemişe öz şagirdlerine sargayan zady islenlik aýdymyň ýoýulman aýdylmagyny talap edýärler-de. Sebäbi halkyň gulagyna şol aýdym halipaň ýerine ýetirilşi ýalaky ilkinji ýerine ýetiriljiň gulagyna nähili galan bolsa şonu halkyň dinleýijini ýene de şu aýdymyň şu durkuny talap edýär. Indi siziň hem aýdyp beren aýdymyňyz biziň bilşimiz ýaly Sahagaň ilkinji ýerine ýetiren aýdymy ýaýlaklary bar. Biz onu özümiz çağa kagam Sahagaň özünden dinleýärdik ses ýazgylar arkaly. Özüňiz bir näçe şagirdler ýetişdirip türkmen halk aýdymlaryny, türkmen halk sazlaryny geljeki nesillerimize ýetirmeňi tüýsürekden arzu edýär. Kesimiňizden kemal tapyň. Gahrman arkadağımıza sağ olsun aýdýarys. Elimden baş belen işlerini rowaşlyk arzu edýär. Täşimden söhbet siz bilen dowam etsek, ine sizem özüňiziň bir aýdymlaryňyz bilen biziň türkmen owaz teleýaýlamymyzda, miras teleýaýlamymyzda özüňiziň halipalaryňyzdan öwrenen aýdymlaryňyzy, nuskawy sazlaryňyzy ýerine ýetirip gelýäňiz, şu günkü netçeni bir halkymyza ýetirýäňiz. Özüňiz hem şu gepleşigimize getiren aýdymyň dogrusyna gurrun berseňiz hem de ol aýdymyň ilkinji ýerine ýetirjisi hem aýdymyň sözü kiminki, sazy kiminki şu dogrusyna bir illeşlemede gurrun berseňiz. Şunýal halipa şähertlik ýolunda öwretip bermäge, şunýal gepleşikleri halipalarymyza ýatlap, öňkü halipalarymyň sallaryny, aýdymlaryny, tarihlaryny ýatlap, şunýal mümkinçilikleri öwretip beren gahrman arkadamyza köp sag bolsun diýip arkada prezidentimiň jan sag bolsun, ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işler elimden rowaj alsyn. Sınıf ýoluna çağalygymdan başladym. Ýaňam halipalaryň mellek geçýäli Ahal welaýatynyň Göktepe etrawyny ýaşap geçen halipalarymyz ýatlap geçdik. Şu meňem ilkinjileň hatarına halipam ýani agrak geçdik. Muratur Sapar halipany agrak geçdik. Ýani halipalar agrak geçdik. Meňem öz ilkinji halipam şu aýdym aýtmana birinji teri beren halipam Muratur Saparyň oğlu Hoşgel Sapar boldy. 2009-njy ýylda hormatly arkadamyň tagallasy bilen açylan Türkmen Owaz teleýaýlamyna halk tawralary ansambyna işe durdum. Şu taýda da maňa şu halk köpçüligine çykmaga, toý bayramlara çykmaga
ulu iteri eden, halipalık eden bana Allah'a atayf oldu. Bana kän aydımlar öğretti, toy bayramlara da ilkincilen hatarını Allah'a halipan öğüdü. Halk köpçülüğüne çıkardı meni. Sonra okuğa girdim. O tayda kän halipalardan tälim aldım. Sonra öz iş tecrübemi geçirmek için Ahal Welaýatynyň Göktepe etrawynyň medeniýet köşkünde halipalar bilen birle işleşip börün. Şu okan uğurlandı. Türkmenistan'ın halk artisti Nuradi Bayramov halipalar bolla. Türkmenistan'ın halk artisti Orhan Epet Döwlet Nadarov, Türkmenistan'ın halk artisti Akbar Çarif, Türkmenistan'ın atqadanan artisti Merdan Bayramov, Galbertede Türkmenistan halk artisti Qiyas Durdiýew öz halipalar bolla. Menem şu gepleşigimizde Türkmenistan'ın halk artisti şu Maýaquly Wadyny Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna tälim alan halipama Akbar Çarif halipama. Şoň dutarym diýen aýdymny getirdim. Koca senetkär Baba Gammar'ın mehr ihlasından dönem tutarım. Gaygı hasret basan bu dep köngüldür, oğanın yanlansa eder tutarım. Oğlanlar şiň oğlanlykdan oýnanyp, çugallar şiň ummanynda boýlany. Şükürler şiň al-namusy paýlany, mullagan goluny saýdan tutarym. Ýap perdelerine müňläp mukam gonnumy, anhan ogly seni dinläp kannumy. Yanlananla kara dälin yannumy, göz ýaşly bagry bir ýan tutarym. Halipan öz ağzından eşiten sözüm özüm soranda şu yankı dutarım sağdın aydımın döröşü arada soranda aytıp beren gurrunda halipan 79-80-nji ýyllar döretdim diýdi şulaydymy dutarım sözlerim şahir geldi wäşipin ki şol halipan öz aýtmagyna görä öz maslahatym bilen özüm şunýalak öňden gelýän dutar saz çalan halipalarmy dutaryň gelip çykyşyny halipalarmy ýatlap bir goşgy ýatsaň şunýalak diýip öz maslahatym bilen dören goşgy diýdi. Menem halipaň elini okan soň öz halipaň aýdymlaryny hem aýdymlaryna aýtdym. Ýöne şulaýdym has özüm gowurdym, gowurup aýtdym. Dutarym aýdymyň özüm asy Baba Gammarmyzdan aýdyp hem halipalarmy ýatlap içinde aýdyp agdal geçilýär. Akbar halipaň özü bilen kän daşary döwletlerden bile de gitdik. Şo taýlarda da şulaýdym aýtdym men. Häzir mümkin bolsa benim şu gepleşigimizde şolaýdymy ýerine ýetirip beren başardygymdan. Ol goja senetkär Baba Gammaryň ähir ihlasyndan dören tutarym. Gaýgy hasret çökür bu dep gönlüm, owadyň ýanlan eder tutarym. Oğlan bagşy oğlanlykda oýnany, çuwal bagşy ummanynda boýlany. Şükür bagşy azamy paýlany, mullagan goluny saýdan tutarym. Pendeleňe
Yanlarını kara delin yanını Gözü yaşı bağrı bir yan tutarım Ne acep yanlarını fırlağa kendi Ne acep yanlarını fırlağa kendi Kenedir har kapkan baynımız şimdi Hadegen mutfanım mutfan terdendi Cefar bilen dağı giyen tutarım Kutukların koşu koşu teci var Bir baktım onu bir koşutar Şol koşu kudret hoca pın hıydar Şokratım sakını yayran tutarım Hayrayını şanını vurur şanına Sarağan kolunu hayran tutarım Bir gepleşigiň ahyryna siz bilen şol dutarym aýdymy hakynda dutarym sady hakynda bir gurrun edýän bolan ilhamyň joşup öz ýadanyň duýaňokda sebäbi bir özüň gyzykly gurrunlary berdiň ol sebäbi sen hakykatyň şaýady bolmak bilen şu halipadan özüň öwrenýän şol aýdymy özüň şonu bir halipaň özünden öwrenip halka ýetirmek olaýam ütgeşik bolýar-da sebäbi döreden adam sady öwredenne ilkinji ýerine ýetiren Türkmenistanyň halk artisti Uraz Nefes Döwlet Nazarow bolsa şonu bir ýaş nesilleň arasyna halipadan göni öwrenen bir şägir tökmünni siz şeýle owadan ýerine ýetirdiňiz meni. Sebäbi ine ýaňy bir gepleşigiň dowamyna özümiz gurrunmyzyň arasyna bellek geçýärdi. Şol aýdymy aýdymda hükman aýdymy söýüp aýtmaly. Soňam şol aýdym sen dünýäňe gabat gelmeli. Sen dünýäňe bu aýdym bir islenlik aýdymçada gabat gelip biler. Ýöne sen özüň şunu halipadan bir tälim almak bilen, onam özüň bir söýüp aýtmak bilen ol aýdym täsin aýdym bolýar. Ilki bilene babagam var pirimiziň o taýda ady başlanýar. Göz başyny şondan alyp gaýdyp türkmen halk aýdymlarymyzda ýyz goýan halipalarymyz agzalyp geçilýär. Şeýle mümkinçilikler döret beren Mehriban hem Gahryman arkadamyda şunýal halipa şähertlik ýoluny açmaga, şunýal owadan köşklerde islemäge döretmäne mümkinçilikler üçin köp sag bolsun diýen Mehriban Gahryman arkadamynyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, tutýan tümli işler elmede marawajatsyn. Sag bolun gelip gyzykly beren gurrunlöňüde taryhy bir wakaly, ykbaly aýdymlar hakynda gyzykly söhbet etdik. Elbetde bir näçe aýdymlar hakynda söhbet edilse-de şu taýda hiç kimde men ýadawlyk duýamok. Hiç kimiň gözüne ýüzüne ýadawlyk duýamok. Sebäbi aýdymyň sadyň bir döreýiş taryhyny bilmek, onu da bir meşhur bolan aýdymlar hakynda söhbet etdik de halipalar şu taýda. Beren gyzykly gurrunlöňüde ýerine ýetirip beren aýdymlaryňda köp sag bolun, kesbiňizden kemal tapyň. Ine tügeleme hemmäňizem bir ahal welaýatynyň Göktepe etrabynyň ajaýyp medeniýet merkezine şeýle gyzykly söhbet etmek elbetde her kime de şeýle bir ýakymly pursat, bir sungatda ýyz goýan halipalarymyzyň suratlary ýerleşdirilen, olardan ilham alyp girýäniňizi Allah ýaragy özüňiz bellek geçdiňizde şeýle ajaýyp binada bir agzy bir zähmet çekýäňiz elbetde bu zatlaryň hemmesi Gahryman arkadagymyzyň bir biz sunugat medeniýet işgärlerine döredip beren mümkinçilikleriniň nyşany. Şeýle pursatda biz sunugat işgärlerine, sunugatyň hak gowanlary Gahryman arkadagymyda münkerem sag bolsunlarmy aýdýar. Döwletimiziň berkararlygynyň, halkymyzyň bagtyarlygynyň rowaşlanyp dünýä nutga bolmagy, mehriban halkymyzy, milli mirasymyzy kuýaşly ýollan has rowşan geljege alyp barýan Gahryman arkadagymyzyň janynyň sag, belen taşynyň aman bolmagyny
ýurt, bähwetli, döwletli tutumlarynyň hemişe rowaşlyklara wetlenmegine arzu edip, her aýdymda akbal bar diýen gepleşigimiziň bu gedekki sanyny hem geçirip gotarýar. Hoş, sag bolun, saglykda görüşelim.